Akşamınız hayırlı, hormatly kardeşler. Bugün Gurucu Meclisimizin nowatdaky ýygnaşygyna dowam edýäs. Ýygnaşyklarymız raşizm barada dowam edýärdi. Raşizmiň dürli nemelerini gurrun etdik. Indi bir ýa-ni raşizm hyzmat edýänler meselesine geldik. Ona da bir ýakyndan syn etmegimiz gaty möhüm. Raşizm diýilen zat ol orset bilen baglanşykly. Ýöne Türkmenistanyň o içindäki şu raşizmiň elementlerini dogrudan tanamak üçin ýakyndan syn etmeklik gerekli. Şo mesele boýunça da bugün Sapar aganyň teklibi boljak. Aýratyn bugün köprek söz Sapar agada boljak. Ýani sözü Sapar agadan aljaksyňyzdyr. Edýän teklibi boýunça pikir alışverişi etmek üçin. Men sözü häzirden Sapar aga geçiräýin. Raşizme hyzmat edýänlere ýakyndan syn. Awol kemine iyleşler hemmäňize salam. Men bir teklip bilen çıkış edesim geldi. Kemineden ruhsat aldım. Kemine de ruhsat berdi. Bu nämeden ibaret? Men biraz gysgalçak bolýan ýöne tema gaty uly. Şoň üçin käbir ýerleri ýani kommentariýasy düşünüksiz bolmagy mümkindir. Şolar ýalak bolanlar soň goşmaça soraw berip şoň üstüne açmala kömek edersiniz diýen umydym bar. Indi men näme bir hukuk sistemasyna degetim gelýär. Türkmenistanda hukuk sistemasy bize Sovet Soýuzynyň miras galan sistema. Bu elbette düýpli reforma muhtaçdy. Başlanan ýani garaşlyga çykanbızdan bu düýpli reforma geçirilmeli, hukuk reformasy. Gaýnansagam bu iş dile dalınmadı. Ýani etme beýlede dursun. Soň biz Türkmenistanda ýani hukukçulary ýetişdirýän sistemada köni Sovet Soýuzynyň galan sistema. O da hiç bir üýtgeşiklige tezewar edilmedi. Soňky 30 ýylda Sovet Soýuzy ýok. O döwrem üýtgedi ýurdun ýani garaşykly ýagdaýa üýtgedi. Öz başda bir döwlet boldy. Oňa garamazdan biz şo köni sistemany dowam ettirdik. Goşmaça kanunlar kabul edilen bolmagy mümkin. Edilendirem. Ýöne temellemesi, düýp hamirmaýaty şo köni Sovet demesi. Käbir ýerlerinde terjime edilendir. Şolar ýalak gelýär. 30 ýylda da bir doly çüýrenligiň düýp sebäbi Sovet sistemasy bir totalitar sistemany ayakta tutmak üçin şoňa göre dizayn edilen hukuk sistemasy bar. Ýani awtoritar sistemany goramak üçin edilen şo dizayn edilen hukuk sistemasy. Indi 30 ýyllap Sovet sistemasy ýok. Käde adam oylap tapılmadı. Yani hukuk sisteması şu at doğru çüyredi. Çüyrük. Hani hukukun yoktuğunu bilmeyen Türkmen. Bilmedim ya. Küçücük çağı olmalı. Yani, okula da gitmedik. Kalan Türkmen şunu. Yani aklı huşu yerine adam. Hem kişi düşünüyor. Şu hukuk sistemasının işlemeyenlerini. Bu işlemeyen son devlet işlep durur. Yani hükümet
Hani adına hani şeylik koyuyor. Hükümetliğim ne kumana, devletliğim ne kumana şu atkardaydı. Yöne bunu işlettiler. İşledi ve Türkmen'in 50 min den gowrak ne bizim şu at yöne elimizde dokument olman taktik edip bilen nememiz 50 minden gowrak biz adamımızı yitirdik. Ya, bir daha şolong eli bilen yok edildi. Onun ne iktisadiyet o biz 320 min 350 milyar milyar dolar yani devletin içine girmediğini, şu devletin dışına çıkarılıp oğurlanan onu ispat ettik. O, onu aramazdan şu an 2023. yıl 30 yılın içinde o Türkmenistan 150, 120, 130 milyar dolar yani önümçülük valı produktu değil ya da o milli hasıl berip duran devlet bolmalı. Ya şu an ne 20 milyar yani 18 mi? O da belli değil. Statistika yok. O, şimdi bu da atlan anırtında her bir ya, deyatarlığın anırtında adamlar var da. Öyle konkret adamlar var. Amanov, Kurbanov, Berdiyev, Durduyev diyen yalak. Ondan kuruluşlar var. Ya, Emba'da diye. Emba'dan içinde bölümler vardır. O 5. Caddel, 6. Caddel, Nemet Dellik. O KGB'si vardır. Onun içinde de addeller vardır. Plan addellik diyendir. O prokuratura vardır. Onun içinde de bir topur bölümler vardır. Onun hepsinin adresi vardır. Onun adalet ministerliği vardır. Onun içindeki upravlenyeler, addeller, hem cetin adı vardır. Nihayet cevap ver yani. Onun devlet, yani hükümet strukturunda bu da atlara cevap veren addeller olayandır. Onu kuratörler olayandır. Onun hepsinin adı vardır. Biz Türkmen olup bu da atların adını neme çıkarman, gündeme çıkarman, hem de bolyan da adı bir anonim şeklini alıp vardık da. 30 yıllar adalet ministerinin kimliğinden 5 adam 10 adam bilendir. Başka hiç kim bilenlerdir. Ya da ne Emre'den içinde 6. addellik bir addel vardır. Bu hem şunu 6. addelleyen bunun üstünü yürüyte durur. Başlığı kimleri işleptir, ne iş ediptir, bilen zatlar metbuada gündeme çıkan neler hiç kim bilenlerdir. Yani yönüp bu da atılan hem becetinin bir anırsında tragediya atandığını biz onun görmedik boliyatsa sebebi anırsında at yok da. Çünkü eden adamla ya da eden kuruluşla adi orta çıkan yok. Hem becet anonim onun prezident Ervet diye son adını diye de. Türkmen'in 30 yıllık demografiyası büyükten bozulundur. Yani şu an Türkmen'in demografiyasını düzeltmek için belki de 50 yıl gerektir, belki de 100 yıl gerektir. Demografiya demek, nesiller arasındaki yani dolanışı üçüne diyen doğuş, ölüş o nemeleri, bu cinsi erkek bu ayal şolun proporsiyoları, yaşları şol ortadan bir yerine bozulsa arada bozukluk geliyordu. Yeni devir meteli 3 nesil tovutsuz vardı. Bu tovuduğun yönünü beklediler.
Ya bu näme üçin edildi? Bu ama aňyrtynda konkretne adamlar vardır. Anda maskaly instituty ýok edildi. Hemmejesi ýa-ni hukugyň ady bilen edilen zatlar şu zatlar hemmejesi. Biz hukugy gorýas diýip şoň adyny ulanyp edilen zatlar. Halkyň üstüne bir musallat ýalak bolup çöküp onu gorkyň içinde, ürküň içinde sowatsuz alar ýalak ýagdaýda 30 ýyl sakladylar da. Buňa men türkmen faşizmi diýetim gelýärdi. Bu wagt belki de entek bu hemme zat orta çykýança bu söz bular gulaňyzy kesip biler. Ýakyndyrak ýalak bolup biler bolýan. Ýöne bizim Türkmenistanda bolýan zat Niýemisleň faşizminden has erwetdir. Onu näme üçin has erwet diýilene men bir gidijek raşifrowka bereýin. Hitler Niýemis gören nädir öz milletini? Özüň düşman diýip patap eder. Böyle onu görendir. Rus bolsun, Ukraina bolsun, ya başka milletler bolsun, Ýewreýler bolsun. Döne öz Niýemis halkyny gören nädir? Onuň ýa sana bölersiň bolýan ne türkmeniň 4 milyon, 4,5 milyon halkynyň içinde. Öleniň proporsiýat näme dersiň ol Hitler'in giderem berwetdir. Şoň üçin faşizm türkmen faşizmine mene şolary has golaýmykan diýende. Aşlyk. Soň ne öňçilik barda. Men ýa-ni 100 milliardyň üstünde önüme öndürýän döwlet bolmaly Türkmenistan 30 ýylyň içinde. Şu derece etmeli. 150-200 milyar dolar önüm berýän näme öwrübeli Türkmenistan. Näme üçin etmedim? Sebebi ýanky çüýren hukuk sistemanyň içinde bir hukuk gorýas diýip kirli pagonly adamlar, guruluşlar, mene kirli polis diýende jahil, wagşy ýa-ni nemetinem metodologiýasyny Orsetden alýan bir guruluş wada. Hemen 6-njy deliydi mene. Şol Türkmenistanda döwletilen şu 6-njy deldir. Bir wagtlar şol bobohesat bolmagy mümkin. O adyna bilemok şu wagt näme diýilýändi. Ýöne terrorizme garşy, organizowany prestupnysga garşy diýilen ýalak nemeler bolmagy mümkin diýip düşünýänler. Şol adamlar şo guruluş ya Türkmen biznesin üstüne çökün. Ne şolar islenlik işläp duran esnafy üstüne çöküp bilýärler de. Malyny mülküni alyp özüne pürmäge batyp ýogum edip bilýärler. Hemmejesine de işläp bilýän neme bolar şonuň kryşawat edýärler de. Şolar ruhsat beren adam işläp bilýär. Ruhsat bermedigi ticaret edip bilen ok. Türkmenistany düzgün şonu alak. Onu kabadan ondan bundan görýärler de. Ýetati ýa ticaret nämeň üstünde oturan şular. Terrorizm bilen görüşýärmişin. Onuň şu hökümete çala garşy diýen adamlar maskalaryň üstüne çökýän şular. Mene nememden gurrun bilmedim ben gaharmy etirmän demetmän gurrun berip bilem okda ýöne men hemme detalaryny şuloň 2002-nji ýylyň şuna çenli men maskalamyň ýa dost barnaşlamyň ýakynlamyň üstüne edilen
oyunun hem mecetin detayını seni bilenler. Şu bildiğim beni o katı ulu kadabı emediyede. Şuları bilmedim. Böyle aydıp berende karşı taraftan dinleyenem dinleyip bilen yoktu. Şunun eden rahatlarını. Öyle intiham edip böyle. Oğlum, bu yekemen olsam okey, emet yok. Yani ben alak nünglörçü maskaları var. Şoları da hem mecetin denk şekilde diyorlar. Yani şunun için biz entek bradeli el alali son yani bu kuruşluğun içinde başka da addeller vardır. Kıban içinde de yürüyte şoları yalak addel vardır. No pretend ahranası deyip yine de bir addel vardır. Amonip yine de bir neme vardır. Bunun hem becetini biz yeke-yekeden ellerini geçirmeli mükemmel. Yani lüstratsı edilenler bu zatların hem beceti ele alınır. Yani şu attan şu rejimi taklap durun güç toloriyalak bir de kağıba deyip gururun ettik on. O ikinci dem şu at şu. Altıncı del. On idinin yine de bir tanak nemi var. Onu da gelir. O şulon yani Türkmen milleti için eden diyanlarının 350 milyar, 320 milyar oğurluğunu diyerler. Şulon eden demeti, o oğurluğunun yönü yani Türkmen cemiyetinin ötüşünün yönünü saklan adamların diyanı yani 300 milyardın 10 esteti, 20 esteti oluyor da. Pataprak buraya Türkmenistan şu anda şimdi her yılla 120, 150, 200 milyarda ola yönüm öndürüp durun bir devlet durmuş. Şu an ne mi var? Şu an neft gaz satmadan başka hiç tadım yok. Yani şunun yani ötüşün yönünü alan adamlar şunlar. Bunun yani uğurlap bileni diyor da kulak değil ya da. O üstüne de yani bir adam ölümüne tragedi değil ya da. 50 milyondan geçen adam var. O statistik olup kalıyor da. Şeyle may dik geçip gidivermeli. Yağlak yağdaya geldiler de. Sebebi hiçbir nemen yani Türkmen cemiyeti arkasına akademin adını koyunup da. O. Ya da şu kuruluşun adını nemen çıkaran okulu. Şu prezident yervet deyip kıyırıyorlar da. Şuları yağlak kuruluş bağı olsa devletin beylik kuruluşları işlememlen yok. Sebebi bunlar olan üstünde. Ya tüyde varanda o rüşveniye çıkarıyor diye de. Yanlış çıkarıyor diye bilen diye de. O bilen olduğunu ne yapıyor diyen diye yok orada ak diye. Yok orada aktım şu altın caddeli olmalı. Şu diye de. O bizim gelip bileceklerimiz yok. Hem de adın yönünü yok ortunda. Koloryalık güç verilen kuruluşlar var da. Bu güç verilen kuruluşlarda işleyen adamlar çok kuruluşun dörenden beri yani Türkmenistan karşılığını alıp yani, dörenden beri işlep gören adamlar, işleyen adamlar PNT'ye çıkıp giden vardır, o göçüp giden vardır, iş taslap demeden vardır. Hemmesi illüstrasyon boyunca kayda yani almalıdır. Böyle şulon cinayetinin möhleti yoktur. Ömürlük bir nemetse tutulsa şu attan başlap bulun ölümden berde cezası bolsa mümkün değil. Eden zatlarının nemesini günahlarını ben kıysaca aylık geçtim de tek bu kaptalına nemelerine o analiz etsen bundan da mervettir. Köp hadi üstüne varanızda görürsünüz. Şoň üçin buları iň agyr
Yani ölüm cezası yok değil ya da onu yani şunu giyirdik şuları şu attan likvidir det başlamalılar. Bunu subutnama gerek geldi şol adderli işen orta yeterli. Devavi adam sıfatlı o vatana hizmet edip bilecek ediyen adamın olur yalak kuruluşta işlemeyle hakkı yoktur, mümkünçülüğüm yok. Mümkünüm derler. Biz hem medada katı realini demem lagiski açık terletmeliler. Bu yani özünü aklap bilecek, düşündürüşü bolması mümkünüm derler. Şol yani altıncı deli ağıtları ütkendir. Yani bir harfi beylek, bir söz beylek adını ütködüp bilirler yönü. Şu funksiyonu yerine getiriyen ben tek başkalı addellerim olma mümkün oluyor. İlk birinden başlayayım şunu. Ne böyle şu yitirilen bilinçler vardır. Onun helak olan bilinçmenler vardır. Köpüsü o dünyadadır. Kayatı oturandır. Kayatı kaçık kaydandır. Kayatı yapıp o bir yerlik yitirim olandır. Şol adamlar dillenmesi gerek de. O ödem adresine. Planı iş alıp vardı. O plan судья bir süydetti. O plan kerhanamam elimden alırlar. Ya plan bilinçmi elimden alırlar deyip ağıtlarına çendi. O biz halktan hayiş ediyet. Biz nimet belleyen adamlar kendidir Türkmenistan'da. Biz nimet etmeli. Ne sizin etmeli de adınız. Ne şu Türkmenistan'ın de konkret naydiyat. Merkezi, yerli, yani vilayet addeller var, rayonlarda da varmışın diyorlar. Respublikada şu 6. addeller işleyen adamla hem meclisinin adı gerek. Adı, familyeti, onu cemiyet tanımalılar. Şolun hem meclisine biz de bunu sete koyup karar alır. Şuları ben ölüm cezasını dileyenler. Onun nerede şuları hiç neme yok. O subutnaması yok deyip bilirler olun yok. Subutnaması şotayda sen işlerinin yeterliktir. Ve şotayda işlep sen giden milleti korkutmuyorsun. Ödem hukukun adından ediyorlar. O hukuk halk için yok olsa siz için olmalı. O sizi hukukun taşına çıkarmalı. O ben şunu hayiş ediyen ne iyileşler. Biz yani İçeri İşler Ministrine değişli mi? Ya KGB değişli mi? Onu ben bilemem. Ya da hiç kime değişli. 6. addenin işgallerini Türkmenistan demesinde hukukun taşına deyip ilan etmeli. Hukukun taşına adamı şular hukuksuz adamlar ne iylek demediyen olur, şular yalak demeye tedvar etmeliler. Bunun mali mülkü konfiskade edilmeliler. Ölürüm başı ölümlü olmalı. Men demem şu o tiden däme goşşak bolsaň demetsek bolsaň men onu gytgaçyk edip aýtdym bu tema gatuly. Bunu näçe urlasaň gurlap bolýar. O toňuny yeter ýalak däl tebäbi 30 ýylla yüzmüler çağdamy ykbaly şoň agyrtynda. Şu metelen agyrtynda. Böyle şulun eli bilen edilýän adatlar öýde. O bu her döwürde her türlük lozunglar bolup bilendir. O korrupsiýa garşy görüşýär diýen bolandyrlar. Terrora garşy görüşdik diýen bolmagy mümkin. O Wahhabitlere garşy görüşýär. Ýöne hiçdi. Ya doğru neme gavat gelýän däldir. Türkmenistanda terrorizm bolan ýeri ýok. O Wahhabit bolan ýerim ýok. Korrupsiya sizden ulakan korrupsiya yer yok. Onu halk bilýär.
Şoň üçin bulan baydaklarına, nemelerine ya ınanyp o bir ýürek ýuwkulu etmeliler. Men Xitayda gutoroyun kemine, iyileşlenmede söz vereyin. Soňondan ýene-de ýadyma düşen bolsa elim galdyr sorar. Ruhsat berseňiz. Bolýa sag bolun. Sağ olun Sapar ağa. Kardeşler, e, raşizme hizmet edenlere yakından sıyın dedik. E, Sapar ağa 6. addelin meselesini gozladı. Bu arada fikriniz var olsa koşmak isleyen ya da ayırmak isleyen meseleniz olsa elinizi kaldırıp aytıp bilirsiniz. 5 minut vaat verilecek. Yani Sapara sonra bilirsiniz. Serdar kardeşimize söz vereyim. Esenlikler yurttaşlar. Neşi Sapara meydanda benim azıcık koşmak söyleyende. Altında yani yerinde ruh savununu takınıp yurdun halkına kıran nesillerini, tarihini ayıran sıyırıp telpekule sıyırıyorlar. Sonun yani yadıya düredin de. Şuların Türklerde o hal deyip bir nemesi var. Düzgün vardır. Kemine näme diýilýär şoňa Adatdan daşary. Indi şonuň Sapara men teklip edip gelýär-de. Indi güýç ulanyn yani hukuky goýan diýip ortada gezip görenlere şolaryň adatdan daşary ýagdaýyň çägini yani wagtyny bir keskinsiz saklamak bir wada. Iň soňky watan haýyna çelle aýrylanyňça da arasalaýynçak. Şunu şu ýagdaýa gelsek nähili bolar kadimçilik. Ne sağ olun. Maga sonra berýär. Bor, ýa-da köpçülik kabul etse bor. Bir nemesi var bu taýda adatdan daşary ýa-da çäksiz bolup bilenok. Şol nemäniň daşynda süresi uzatylmagan bir nemesi var. Güç balansy diýilen bir neme girýän bolmaly. Şonu bir ýatladyp geçeýin men. Halmurad ağa kemini ten alıp barıver. Sözü Halmurad ağa berýär. Sağ olun söz verenler için. Sapara da çağır. Mesela olmadım şu, onu aytmak gerek. Ne kardeşler, benim şu döwrüň adamsy. Saparaga aýdýan zatlar meňem gözüm öňünden kartinka bolup geçip durdy. Men pikir edýän şol 6. addeýiň ilkinji tutsak eden adamsy men bolmaly Sapara. Haçan boldy? 1992-nji ýylyň 8-nji maýynda 6 döwletin ýolbaşçylary gelip Aşgabatda duşuk geçirmelidi. Menem şu tak ýanky Owansany guruluk eden oglary mitinge çağırdım şu taýda şu hökümeti iş başyndan gitmek talap etmek üçin beýleki döwletler ýygynynyň wagty. Bazarly gerçekleşdim bol şol döwür bilemasa para familiýasyny şumardylygyny üçin ýatla bilemek ýöne taparmyn. Bir gökgöz bir kelterak boýly daýaw ýigit bardy. Şol 6. addeýiň başlygy familiýa 2 dogan olur. Yani şu bazarlığımdan çıkıp şu taýda sen bir ýollaşlaryň birini saklapdyrlar şonun apaznawanya gitmeli bilmek üçin men çağırdy. Benim pikir etdim gelen oğlanlaryň birini bir zat bolundur diýip. Bardym men gön 6. addeýle alyp gitdim men birinji gezek görüşüp. Onuň padwaryny pamišenýasy var. Şu taýda gara şäher tapyp getirerseydi gitdiler. Hiç habar hatyr ýok. Kapam yapıldı da aslında. Eneferedin 50 yılmedi adamı yani Türkmenistan'ın halk deputatını yapıp gittiler kapının taşından. Yani
Uranaklar, yencenaklar, hiç adam edenaklar yönümen asla saklama hakkı yok hiç kim. Dine meclis ya parlament karar verdi. Oğlum baş prokuror, devletin baş prokuroru karar çıkarıp sondan son deputatlar el kaldırından sonra bunun bir öz prosedurası var da edilmeli, amal edilmeli. Hiç bir zat yok. Yani iki sağda yetmene mana kızlar battan şu yankı İşan Ulif'i getirdiler. İki İşan Ulif'i ne olun Volga maşini ol kısa helikopterinde oturdu. Maşini sürüp baryanım ne kızlar battan şu gayeten işleyen yigit olun ben komşuyum. Ene şeydi menin maşinler kızlar o da idimal gittiler. Şonda elbette urmadylaram, taklamadylaram da 8-nji maýda bolan ýagdy. 20-nji maýda da kabinetimde atdylar. Şoň üçin atanam şu 6-njy addylyň işlerler. Ne şu taýdyny birinji ýerde men halkyma çykyp aýdym. Sebäp men atylamda KGB adamlary öz ýemelerini üstü bilen jaň edip maňa ýetirdiler halmyrak bu işte biziň elimizde ýok şunu edip ýeme içeri işler ministrliginiň 6-njy addylydy. Ene Ornan şolar. Hep men atylamda köçede 24 bolgan içinde bir mayor formal aşağı nömerli maşinle bir mayor formaly Türkmen ýigidi oturýar milisiýa çykdy. Olam aşawatly. Demek şo gelen ekene konstatasiýa etmäge ene atdy öldü men şunu ýetirýän diýmek üçin görse olam bolunap. Ene şondan men bilýän 6-njy addy 92-nji ýylda ýan bilen eline kart balans berilipdir taparan. Niyaz bu kaçırçağı karşı duran adamları türlü yollarla yok etmeli. Ene men sizene deyir şayat, birinci şayat men olacak, kanunum soracak men ol adamlardan. Öten ayttın yansa para müňlerçe diýen, yok, 10 müňlerçe adamlar türmelerde yok etdi. Hemmejigim şu tak uğradanım, o hem 6-njy addylyň işgärleri, olaň elindäki milisiýelerim bagyşlan boli aşgabatly milisiýeler däl, olar daşrak ýerden daşowdan getirip kullanýarlar jellat hökmüni. Olaň fakt ajam bolsa onu aýtmak gerek şol halkyna. Ene şeýdip, ene halkyň gülüni ýoldular, kökü damarlaryny ýok etdiler. Ene jedalandyrmak barady. Görüňsiz, olar hemmejig öz jedasyny çekmeli bol. Eli bilen eden egini bilen çeker. Ýöne ne derecede olur ceza vermeli. Ene şu ýerde her bir meclis agdasynyň özüniň pikiri bolmaly, ynamy bolmaly. Şu cedaň şol adaletli tapýarlygy. Sebäp biz adatdan daşary ýagdaýa girdimizde de okak görüň, adatdan daşary ýagdaýyň näme bilen baglanyşykdyr. Çalyk owşaklyk etsek, diýmek olar biziň garşymyzda ene topuljagy görünip dur. Kanun Ahmediyada Osman dilinde zakon soraw, no zakon näde? Kanun zagondur, ýöne ol kanundur. Şonuň üçin kanun ýagdaý çäreler şolaň garşysyna ullanymyzda diýmek. Inanyp şu zatlaryň şeýle bolmalygyny, jogapkar hökmüne biz şu kanunlar kabul etmeli. O şolar atmalan bolsa, sürgün etmelen bolsa, ýatmalan bolsa, onu her biriňiziň ene çözgüdüňize goýulýar. Taýda bir adamyň çözgüdü bilen kabul edilme. İçimiz tüsseläp dur, ýöne kanun boýunça şu zatlary kabul etmeli. Olam ene ýanky hukmany ýagdaýda ene adatdan daşary ýagdaýa girdilmeli bol. Ýoksa biz ýurdu saklap bilmeýär. Sebäp 30 ýylly bilen eden jenaýatynyň aňyrsy bärsi ýok. Jogap bermejek bolup her hili haramdadylygy ýüzüp joklugy görünüp dur. Çala gowşaklyk etsen ene ýene de olar ene 5 günden soň ýene täzeden hojaýçylyk edip başlar. Biz şoňa kardeşler ýol bermeliler. Halk ýol bermeliler. Esas bolsa halkyň goruju meclisi hökmüni başda şol täze meclis saýlanýança sizin şu zatlar çözmäge, kanun karar kabul etmäge dolu haklysyn. Şol halkyň wekili hökmüni, şol halkyň, şol döwletiň grazdanyny hökmüni, ýurtdaşy hökmüni, watandaş hökmüni. Ne şonu aýdyn edim, sag bolun. Sağ olun. Sözü Muhammed kardeşimize berýän. Wa salam ähli ýurtdaşlarymyza, dinleýijilerimize. Esasy men şu taýda şu ýa kısa paramaydan bilen bir ýatlamam paýlaşmak isledim. 2016-17 ýyllarda Aşgabat şäherinde Läledar bazarynyň ýanynda bir tane bir polisiýa maddeli bar, 6-njy addel şu taýda
bir vilayetden gelen var, vilayetinden dele bir eniğim vardı. Şo eniğimi yolda saklaptırlar. Ol eme guruluşy işinde işleýär. Guruluşy işinde ýanky çykyp barýakam tutup durlar. Asliyetinde o taýda işleýänler hemmesi dünýälam şol nemeden gelip işleýär. Vilayetlerden gelip işleýär. Şo taýda şonu saklapdyrlar. Olum 6-njy addele barypdyr. Ol Aşgabat şäheriniň içinde de belli ýerlerde bular ýörüýär. Saklanýan ýerler bar. Şoňa barypdyrlar, onu şo taýda saklapdyrlar. Ona başlan men çağırdy. Men bardym şo taýdaky kapyda duran işgärlerine bular bir otuda bolan adam saklapdyrlar. Bular hatara goýupdyrlar. Uzun koridoryň içi. Indi belki mende ýankylar barlaryndaky addele bark gören vardyr, ýene vardyr, bilýändir. Şo taýda kapydaky 20 manat berdim eline, şo döwür. Olam bir kän pul däl, ol 20 manat diýilen hiç daranda. Şonu eline berdim. Kim diýdi? Adyny, familiýasyny aýtdym, şonu çykaryp goýberdi. Birinji bilen bulan diýjek bolýanym şol gazanç seçmedi. Biram şo içine giren wagtym bir gözüme ilişen bir zat bar, bir kabinetiň içinde giden bir 10-lap, 20-lap ekran dur. Şol her ýerde ýanky kameralar gurulan ýerleriň telewizorlar dur şo taýda. Şoňa göz atdym bolyn şo taýda kimnirde bir ýalňyşlyk edipdir ýa-da şol ýanky bir kanunlara, ýenelere garşy bir ýoldan geçipdir. Iň bir ýönekli zat. Şu ýoldan geçen ýerinde şonu saklap şo taýda alýarlar, habar berip oturýarlar. Şo taýdaky ekranlarda görünüp dur, şol ýanky nemäniň ýanky jenaýatçy toparyň, terror toparyň gurulan kameralary bar. Indi men pikirimçe ol gazanç seçmedi, başga işledim der. Şo taýda şol men şoňa bir ýönekli bir zat mesele eline 20 manat berdim. Şol goýberdi şol adamy. Bir gatyr geň gördüm özüm. Ýöne giden adamy müýşürtdirler şolaň. Daş görnüşine seredende diýen ada kendi bildirip dur, şol nemeden gelipdir. Vilayetlerden gelen adamlar hemmeden eklenç görlüğünde, gazanç görlüğünde. Ondan da saram ýene bir ýatlamam paýlaşadym gelýär bir ýönekli mesele üçin häzirki döwürde ortwalar diýilýär. Şu ortwalaryň ýanynda da bir 6-njy addel bar. Şo taýym bir mesele bilen çağırdylar. Ondan men şol döwlet ady, häzir familiýa ýazma şonok adam. Döwlet bilen aýtjak şol familiýasyny. 2016-2017 ýyllarda ortwalaryň ýanyndaky şol 6-njy addelde işleýär ady döwlet çağırýar meni ýanyna diýe sen diýe nemerak tanışlan badyr diye güýçlürek diye ýöne men diye ondan ýokarda güýçlü tanışlanma diye sen şoňa mesele oýunça çağırdym diye men on gurluş ähäňini halamadym, düşünmedim. Bir polisiýa bölüminde näme diýilýär? Asudology goraýjy diýilýär da, asudology goraýjy bölümünde işleýän bir adamyň gurluş şeklini halamadym. Halamadym diýenim. Düşünmedim. Oňa bir seviýe diýer ana türkler. Şoňa seviýede bir gurluş derejesi bar. Sende tanışlan bardyr, ýöne mende diýe ondan ýokarda tanışlar bar diýe ol. Sen bir döwlet derejesindäki bir polisiýa bölüminiň başlygy, ýöne şoňa gurluýşyny men geň gördüm. Şoňa bir ýatlamalarym boldy. Öňe sürýän meseleden bir ýönekli bir mesele. Şoňa men düşünşüm boýunça sen şu meselemi çözüp berseň, şoňa şunça pul berjek diýilen bolmaly. Şoňda biraz geň görjülükli mesele diýjek bolýanym bärdadyr. Ulan hemmesem şol bir sähel pulu, ujeýtly pula işläp beren, ýani ujeýtly pula da halka ortalyk bir adamyň watan haýyny diýerler da öňleri. Şo watan haýynyň iň öňde gelenleri diýip hasap edýän. Şonu paýlaşmakçy boldum. Sag bolun.
Sağ olun. Başka koşmak isteyen var mı? Sonra sormak isteyen. Serdar kardeşimize söz vereyim. Ştada bir misal mesele dip bir deňeşdirme dip görkezek bolýanda indi ýurdun içinde atym bir näçe firmalarda işledik. Indi bir garawullary bar her firmanyň. Hyundai bolsun, Hytaýlank bolsun, Türklenk bolsun. Indi bularyň içinde adam makkalda bulaňym eýeleri haýsysy haýwanrak, ahlaksızrak bolsa oğurluk yani sklada yakınrak yerlerde yani material köpürak yerinde oğurluk edip olacak yerde oğurluk başaracak adam şotay koyalar karawullary. Odan bir yekara çetrak adam sözrak materialsızrak yerde oğurluk başarmayan koyalar. Indi yani altınca deliňem bir esasy düpli stratejisi diýende öz halkyny gorkuy astynda saklamak. Indi ýanky Muhammed kardeşim aýtdy, ýoldan geçip barýany gorkuljak, pulunu aljak, sandyradyp gezjek. Indi bulan öz sebiyesi. Indi has azık çukurrak işläp bilýänleri, has haýwanraklaryny, ahlaksızraklaryny içindäki näme diýýärdiň bir önümçilik edip bilen adamları ya ilm bilimden bir hak hukukdan başyn çaryan baş çykýan adamları bulara oňa aýratynrak addyň içinden bir hasam bir adam sypatynda dälraklaryny urukturlarym kady baýdanda. Ýöne asyl strategiyasy şol türkmen halkyny öz ýurtdaşyny nähil diýýärdiň hem gorkuda saklamaly hem bir ýüze çykjagyny gyrkyp durmaly. Bir şoňa bir demleýici söz tap bilen mokdan men näme diýip düşündirsem diýen bir gysgaçyk edip gorku sistemasyny üçünde öğretilen addyalym kadýandam. Entoň ceza bermeli bolanda da ceza barada da aýdyn yani adatdan daşary ýagdaýyň wagtynyň dowamında suwa ýakyrany suwa dyňmaly bolan, oda ýakyrany oda dyňmaly. Oka ýakyrrak geldimi ok atmaly. Oka bermeli. Bular üçin hiç näme bolmaly däldir. Ýököz onuň müňlerçe adam hukugyny bozup bilýän bolsa, öz ýurtdaşynyň, öz watandaşynyň onu ýököjüri o müňleriň garşysynda näme bolup bilerka? Şonu üstünde doldurayım dedim sözüm. Sağ olun. Sağ ol. Sözü Muhammed kardeşimize berýän. Sağ olun, Merdan. Näzir şäherde çyngal bir ýagdaý bar da, soňky döwürki bolup geçen zatlary seredemedine Gruziýa halkyny alyp göreli. Bu Gruziýa halky Türkmenistanyň az bir nemesine, ýani adam sany boýunça Türkmenistanyň az bir adam sanyna ýe. Ýöne şo taýdaky ýani bolup geçen zatlary seredýär. Ýa şolar açykdan açyga öz nemelerini bildirýärler. Nägileligini ýa-da Ors milletiniň nähilligini bildirýärler. Raşizm diýilýär. Raşizm milletini biz alyp göreli. Şol tarihi romanlardan alyp göreli. Ors milletiniň içinden çykan ýazgylar bar. Roman ýazgylary ýeneleri. Şolaryň eserlerine sereden wagtymy Ors milleti hiç wagtym bir belli bir adamçylyk derejesinde ýokary derejeye ýeten bir millet däl. Haýsyny alyp göremedi. Haýsy taryhyna seredemedi de, ne paşalyk döwrü bar. Ondan soň bolşewik Lenin döwrü bar. Şonu seredemedi. Şo taýda hiç bir ösüş eden derejesi ýok halkyň tarapyndan. Şo ýagdaýa seredemedi. Raşizmi bir hiç bir dünýä taryhynda bir gymmatly ýeri ýok. Halkyň bähbidine ýa-da şol ýaşaýan adamlaryň bähbidine edil şoňaly oň hyzmatkarlara mäzir
Bizine Türkmenistan'da şu hizmetkarlar gidip dur ya da şoňa haýranlar gidip dur. Bolup görüşleri, ýaşaýyşlary ýa-da şol sistemany ýöredişleri o taýyklardan ýagdaýymyzda her kim özüne soramaly mukadýanda men kime hyzmat edýän, näme hyzmat edýän, ne şu 6-njy addel meselesinde de bu taýda ýanky şol näme gatlak var da ýanky ýerine ýetirji gatlak var, şo ýerine ýetirji gatlagyň asyl esasy öňünde goýan planlary diňe gazanç bekletli. Şo taýda bir biz näme iş edýäs, bu işiň netijesi näme bolar? Ýa-da häzir alyp barýan şu wagtky ýörediş, iş ýörediş sistemamyzda munyň netijesi nämeler getirýär? Oňa gyzyklanok bu adamlar birinji mesele diňe gazanç. Öňür şonu görýärler, başga işler görenoklar. Şol ödem sehel zat işleýärler. Özlerini satýarlar. Ardan baha hökümet derejesinde, döwlet derejesinde we wezipe ýerlerler ýöne özlerini gaty arzan satýarlar. Yani bir edil häzir söz tapamak dogry maýsam şularyň edip beren hereketlerinde demetjek. Yani şulara bir söz bilen ýetirip boljak bir neme ýok, gaty arzan satýarlar özlerini. Şonu aýtjakdym, sag bolun. Deme Muhammed ben ýanky sözüňi men tapyp bereýin. Buloň ýanky özlerini satanna da bir geçýän nemet ýok. Ýöne buloň edýän diýeni şolaň alyp biljek pulundan, ogurlap biljek pulundan ýa delil ýetirip demetjeginden 10 miňlerçe etse kän. Bular özlerini biz kanunyň üstünde diýip yglan edýärler. Onu hiç çekinmen, hiç zatdan çekinen oklar. Biz kanunyň üstünde diýip. Bar kime arz edýän orada şoň etdiýip bilýärler. O südýada sezip näme diýsek şonu edersin diýärler. Suutda da işläp bilen ok. Beýleki ýanky döwletiň beýleki guruluşlary bar da. Şolara da hödiýenlerini geçirýär. Biz kanunyň üstünde diýip. Ben yani Kalmurad aga diýdim, ben deputat 50 meselligim var. Ýöne şoňa garaman tutup alyp gitdiler. Kanunyň üstünde diýerler. Ödem adam kanun, yani hukuk goraýjy organ dik geçýärler. Ödem hukukyň adynda ne diýerler? O kanunyň üstünde bolsa biz bulary kanundan çykaryp taşlamaly diýler. Näme edýärler men teklibi. O halmara da näme sapara bulan häzirlikçe edýän işleriniň agyrlygynyň derejesi halkyň gözüniň öňünde görnenok. Ýöne halk düşünen ýagdaýynda şu adamlar asliyetinde iň bir ýanky beriljek jezanyň öz edýän işleriniň netijesiniň götürüp biljek güýçde däl bular asliyetinde. Öz edýän işleriniň netijesini götürüp biljek güýçde däl. Şoň ýedi arkasyna şu diýar berjek-de. Ýani şunu häzir görüp bilen oklar şu taýdaky 20 manat diýär, 20 manat häzir şu wagtky ýagdaý bilen näme ursaň Türkmenistandaky Garabalardaky dolar narhyna ursaň $1 özüni satýar şular. Şo derece teselipdirler da. Ahlak derejesinde. Ýa onyň dogry näme Muhammed ine şu wagt Türkmenistanyň 70% batkan içinde ýaşap ýördi. Şoň üçin de doğup, şoň üçin de ýetişýär. Kämillik edýär. Onu ýa bilim deregine ýa mektebe gatnak gelýär. Şoň sebäpleri ine şulara gelýär. Bolmasa şo taýda bir 200 sanak firma ýa da esnap o öz işini açmaly. Onu ýöretmeli, köçesini düzeltmeli, o da bir iş. Suwuny çekmeli, o da iş, elektriğini, trotuarını, kanalizasyasyny, olar her bir iş. Şular ýalak guruluşlar bolan üçin, yani 6-njy addel, bu meňdeçi ýene de bardyr. Bu 7-sem bardyr, 5-em bardyr. Olar her özüne yeterlik nemeleri bardyr.
Ýöne biz şundan başlarlydyk da. Ne şolar ähli Türkmenistanyň 30 ýyl ýyda gaýtmasynyň sebäbi şular. Olar prezidentden ondan bundan demet görme. Ular işlejek adamynam işlediýänlerdirler. Şolong ulu biýdetleň üstüne çöküşini ine elinden aldıranlar gurrun verip başladılar ýoş. Biz ýa-ni öňkü nemede şu dowdogyň şaýatlaryny dinledik de. Onu näş nemetini dokilini. Şolongky şondan berbet. Bulun ýaňky dargadan maşgalalarynyň sany sowaby ýokdur. Ödem şoň içine girýärler. Ýaňky gowşawragyny ödüne ber baba edip ondan bir dudogo salýarlar. Ondan başgalan ähli informasiýasyny alyp şoň üstüne çökýärler maşgaladan. O iş dünýäsinde de şey diýerler. Beýleki nemelerde de şonlar. Cemiyeti ýaňky korkuň içinde sakladyp bören demelen bir mehanizmyň ulu parçasy şu. Ben şonu aýdaýyn diýdim, deme başlaň kän urlan bolmagy mümkin. Ruhsat berseňiz menem bir açyk goşaýyn saparagyň nemesini. Türlerine şu taýda Ýewropa ýurtlarynda bir zadyň isim çekdi. Şol protest bildirýärler ýa-da bir ara gelip jemlenşip ýanky käbir meselelerine garşy protest bildirýärler bolýar. Şo taýda men neme esasy isim çekdi. Polisiýa işgärleriniň edýän hereketleri sanalygyja. O taýda 100 adam üşüp durýar. Kaptyldy 4 tane polisiýa işgäri dur. Ellerinde dem ýanky ýararlary bar ýa-da ýok. Bir arada seredip durlar diňe. Şo taýda bir hetden aşa bir hereket ýanky bir zady ziýan vermek ýa-da bir binanyň aýnylaryny döwmek meselesinde ýanky bir hereketlik bolmagy şoňa garşy bir sanalyja polisiýa işgäri dur. Olar şo halkyň içinde ýaly görünýär şo taýda. Men görendim garşy däl. Näder adamlar bir zat pikir etmeli şo taýdaky ene Türkiýede de gördük ýani men Gruziýada da şo ýanky soňky HSM habar kanalymyň çıkaran habarlaryndan demetdim, seretdim. Şo taýda polisiýa işgärleri halka garşy durmakçy bolýar. Eýa o taýda olar jogabyny alyp durlar, her türlü hereketler bilen polisiýa garşy durlar. Şo taýdaky bir 5 tane adamyň pikirini ýanky şo taýda ýüzlerçe polisiýa işgäri şolaň pikirini nemetjek bolýar. Goldajak bolýar, şoň pikirini tarapyny tutjak bolýar. Şo mesele birinji bilen ýalňyş, sebäbi sen ýüzlerçe polisiýa bol, ýene de sen halkyň içinden çykan adam, bulara sen garşy durup bilmeýän halka, halk aýaklanyň alty. Hiç adam halka garşy durup bolmaýar. Gaýtym şol geçen merdan gepleşiklerinde birinde aýtdy da şol eşigini çalşar, üst başyny egine eşigini çalşar, halkyň içine garşymasyny şoň ýoluny gözler diýdi da şoň ýaly bu adamlaram ýanky ýeňsesine diýilýär ýüzüne bir hakyky şapbat halkyň şarpy çalynan wagty bular ýa düşüner belki. Ýöne eýan biz häzirne ýa kanalymy bilen ýetirip oturulan nemeler bar. Onsoň Miki gelip duran habarlar bar. Şolaň bilen köp kişiniň eýan demesi açyklanyp dur. Kimligi, ad familiýalary belli garanyp dur. Olar gaçyp kutulyp bilmezmi kadýanda. Onuň üçin häzirden şu ýagdaýlara ünsü bolmaly, sebäbi men bilýän şunu dinleyen adamlar var, gerliğin dinleyendir, açıktan dinleyendir. Yani görüp oturan adamlar var, şulara bir bir neme olsun, mesaj olsun. Sağ olun. Sağ olun. Sözü söhbet kardeşimize berýän. Sağ olun söz vereniňize. Muhammed kardeşimiz berdi aýdyp geçdi de mut ýarma, ýani mutdan amardan satyp otyrlar özlerini diýip nemetdi da.
asliyetine bu satmak bolanok özlerini nimesinden satmak şahsiyetlerini bolsun tapal diyor. İşte bedenlerini bolsun bağışlan satmak bolanok bu anyk açık dönüklük bolýar. Öz halkyna garşy, öz watanyna garşy, öz topragyna garşy. Öňe şolar öz dönüklüği edýändigini henüzem bilip bilen oklar. Ýöne biz bildir ýa düşünýärler, düşünýärem belki. Onsoň şu wagtyny sapara aýdyp geçdi, ýani köpüňiz aýdyp geçdiňiz kardeşler. Şu nime bolup geçen soluşýa ýagdaýlar bardy. Ýani bilmeýän zatlar has köp. Man ýurdun içine barlansaň arhiwlar gallyrylyp gallyrlandan soň has aýlygan zatlar ýüze çykjak görnüp durýarlar. Ýani üňerkçesine geçen 2 ýyl mundan öňe ýa 1 ýyl mundan öňe Süleyman Tursunbaýew 14 ýaşly bir çagany nähilek derejede öldürdiler. O bugün nemesini näçe seretmediler bu zada. Ne şu özü gidip yatan jenayet özüm hakik jenayet. Ya hakik jenayet diýip ýani bir neme diýip aýdýanlar. Başka neme gerek derler buna hiç ýeli. Ähli suwtnamalar bilen. O kanunun üstünlüğü me kanunun üstüne adam diýip neme diýär. Kanunu bakanalar basýetinde kanun bu kanun taýşlan bu maget koydular häzirki wagtda. O kanun ya işlemeliler haýsam bolsa biri. Demek naş kanun ýok. Ýani adalatyň ýok ýerine ýaşaýyş ýok hiç ýeli. Mümkin bolsa iç durmuşy ol çölde ýaşanyň has rahat bolýar. Ýurdun içinde ýaşanyňda. Ya şo neme toplumyň içinde jemgyýetiň içinde ýaşanyňda çölüň içinde ýaşanyň has rahat bolýar. Ya çölüň öz adalaty bar. Onsoň bu aýdylyp geçilen nemeler şu aýdylyp durulan jenayetlerini açyga çykarýarsa haçandan bäri köp ýyllaşmy aýdyp gelýär. Şu aýdylyp durulan jenayetler açyga çykarýarsa bolan bize ýani men bolayyn islenlik bir şahsiýet bolsun ýa islenlik bir kardeşimize watan dönügi nemesini berýändirler, imajyny berýändirler, ýa şolar ýaly ady berýändirler. Asliyetinde bu zatlary men aýtmasam, sen aýtmasaň ýa ýene bir aýtmady. Kim aýtmaly bu zady? Özleri bir işe derege ýarany. Özlerini hakiki özleri dönüklük edip dururlar ýöne şu nemeni bize garşy geçilýär-de, garşylyklaýyn nemesini berýärler-de. Ýöne şu zat sen aýdyp bilmeýän bolsaň sen hukugy goraýan bolsaň, şu içeride halkyň hukugyny, halka hukugy goraýan bolsaň onda bizem goramaly. Özüňe bir aýdyp bilen onu bir gaýdyp bilen adam goramaly. Sen içeride bolsun, daşarda bolsun tapmagy ýok. Ýöne bular şunu görkezýär, bular hiç ele neme zat işlenip kanun ýa konstitusiýa zat işlemeýänler özleri suwd edip oturýar. Bolan kanunyň güýji ýaranyp da şulara gedek gelenler. Türkmenistanyň içindäki garamaýa kalk häzir kanundan peýdalanyp şulara garşy şäher görjek bolýanlar ýöne işe ýaranyp, hiç ýerde işe ýaranyp. Näme etmeli bular güýje tapýan ekenler. Güýç görse gorkýan ekenler ne? Aýtda sen tanşyňan Badyr we men tanşym Hasuli. Güýje tapýan bolsalar ne güýç ýok barýas bizde ýurdun içine. Ýakynly özüm sanlyja wagtlar galdy. Bu zatlar görüp bilmeýän bolsa biz häzirden aýdyp gelýärsin. Ýene aýtmany kyn görýän ýok. Ýöne şolar öňüni artyk bilseler kaýly gelsinler häzirden. Özler aýdyp oturýar, güýç bolmasa biz hiç ýyl hereketimiz, biz edem zop ýedikleri bolýar häzirki wagtda. Näçe ýere aýdylyp gelýär bu zat. Şonuň üçin bundan soňky ýene bir gada aýdym, bundan soňky döwüljek özlerinden boljak ýaş çagarlaryny, neberelerini öňüne böwet bolmajak bolsalar häzirden bolletme durmasalar, edip duran jenayetlaryň öňüne geçmeseler ýaşaýyş ýok. Diň özlerine de ahli tohum tijini. Yani men şonu demedýän kardeşler, garşy çykýanam bolsa aýdyp bilersiňiz, sag bolun. No, sağ ol. Umyda kardeşimize söz berýän. Sağ olun. Kardeşler, men bir san sorak soracak. Bu sorak hemmemize değişli. Bize neçe yıldan beri Türkmenistan'da hudaklar olsun, guruluşluklar olsun, edaralar olsun, işlemeyen, öz işini edip bilmeyen bunları sanap geçtik şu wagtçaly. Indi berde bir sorak soracak. Şu Türkmenistan'da işleyen hudak, edara ya da guruluşluk var mı?
Ya da konstitusiyanı alalım. Konstitusiyada bir sany şu yazılan kanunlardan bir sanysı işleyeni barmy? Sağ olun. Umudum ben cevap veren yok. Yani kıyıskacık. Birem yok. Yok bolsaň da bunu hökümet ya da döwlet dep hasap etmeýäs. Mene hasap etmeýän onu. Bir kanuny işlemeýän bolsa, bir edara pudak, bir guruluşy işlemeýän ne hökümet ne de döwlet bolup bilýär. Bunlar hemmece nemeleri adyny döwlete diýýän, hukuga diýýän, ben hukuk tarapy, yani hukuk goraýjy diýen guruluşlaryňa birem işlenok. O hemmejeti hukugun üstünde. Biz hukukun üstünde diýer. Biz hukukun aşağında däl, hukukun üstünde diýerler. Bar arzyny ýerek getirýän olsaň yetirdik bilýärler. Halka. Onu her köçede diýerler özüm. Her bir ýerleşe, yani ýurtdaşa şey diýerler. Arzyny kime yetirýän olsaň yetir diýip bilýärler. İşlendik hukuk goraýjy organyň yani iň ýörgünli yani sözleri şol. Muhammed buyur Muhammed. Sağ olun Sapara. Ben şu da gene orada koşmak istedim da şu esasy şu wagtky çıkışlary ýa-da hem Halkın Ses kanalyny izleýär, dinleýän izleýärler bar da köpüsi belki bir dinlemek bilen demedi da oňşu edýär ýa-da dinlemek bilen ýetdi. Dogry edýär öz üçin ýöne. Sapara ben kısmını aýdýan näme bilen seredemizde ýorgunyň aşagyndan seslenýär da. Eger hakykatdan hem şu Türkmenistanyň gelmesini ýa-da şu wagtky düzgünüň üýtgemesini isleýän bolsalar her kim ýa-ni öz pikirini aýtmaly, bolýa ýüzüni açyp aýtsyn, ýüzüni gizläp aýtsyn ýöne. Ýa-ni bir öz goşumyny goşmalymy diýen şu herekede şu wagtky düzgünüň şu wagtky sistemanyň üýtgemesini isleýän adam bolsa, ýöne dinlemek bilen demetmeliler, yetinmeliler. Şonu aýtjakdym. Sağ olun. Ben Muhammed ben nämäňe ruhsat alyp komentary bereýin. Yani öz pikirini aýtmak Türkmenistanyň şu wagtky kanuny ba diýen kanunyna da hiç bir ýerde gadagan ýeri ýok. Onu jenaýet ýerim ýok. Şunu gadagan edýän bolsalar, şular günälen hep mejetine özlerini ýüklenýän günäni özleri boynuna alýarlar diýmek. Kanun gadagan etmeýän bolsa, senem arzyny derdini setli formadamy, görnüşli formadamy aýtmala hakyň bar. Onu kim gadagan edip biler? Onu diňe kanunyň üstünde diýip özüni hatap edýän guruluşlary ýa-da şu guruluşlaryň wekilleri edýär. Olaryň kanunyň üstünde diýer. Kanunyň üstünde bolmaga hiç kimin haky ýok. Şolar onu kanunyň daşynda diýip kabul etmeli. Özüni kanunyň ady bilen men kanuny goraýan diýip kanunyň üstünde görýän adamdan hem bejetin biz kanunyň daşyndaky adamlar diýip şonu oglan etmeli. O kanunyň daşyndaky adamlar bolanda näme bolýar? Bunu näýilek düşünmeli diýseňiz onu düşündirip bereýin. O kanunyň daşyndaky adamlara siz islendik o çäreňizi görüp bilýäňiz. Atwan bilýäňiz, ýakwan bilýäňiz, boğwan bilýäňiz, depwen bilýäňiz. Şolary hiç kanun kidi goramaşaýalyk olaram gorlan. Bunu şeylerek düşünmeli. Kanunyň daşynda bolsaňyz, kanunyň üstünde bolsaňyz, size yani kanunyň daşynda bir zat edip bilýän bolsa, gorkudyp bilýän bolsa, ürküdip bilýän bolsa, bulan özleri kanunyň daşynda diýip oglan edilmeli. Misal üçin aeroportda barýan olun bir kirli milisiýa sen ýanyna gelip o sen tuğumkaňy men barlajak ýa onu ýüň näme etjek diýip ırdarýarda. Şol ne özüni ben kanunyň daşynda, kanunyň üstündäki adam diýip oglan edýär. Şol adamyny sen duran ýerine atwan bilýän, itwen bilýän, o
Näme etmeli bolsa edip bilýän. Şol adama sana degişilýär kanun, oňa da degişilýär patap etmek. Ne biz şol ýalak bir düzgünü yani adatdan naşar ýagdaý şu meseleni çözmek üçin şol ýalak hareket etmeli bolýar. O da halk mecbur bu kanun men. Bunun başka kanunu işlemeyen yerde kanunu yol bilen hiç sadet bolýanlar. Bollum sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı? Aman kardeşimize söz veren. Salam ildeşler. Men sesim Maryam. Bravo. Men şu gysgaça aýtjaklam bulara Türkmen jemgyýeti, ýani Türkmen watandaşlary haksızlyk etýärler. Bulara hakyny bermeli. Men hiç ýerde şunýaly şu derejede haksızlyk hiç ýerde görmedim. Ýani sapara aýdanlar bilen hem ulalaşýan, bular ýaksaň amaz bilen getiren bize yetiren zeperini ýaksaň amaz şular üçin. Sağ olun. Sağ olun. Sözü Cennet kardeşimize veren. Salam ildeşler. Menem saparaň ýanky 6-njy deli kanundan daşary elan etmeli diýip ortatdy da. Şonu goldaýan bulary ölüm jezasyny bermegim az gelýär. Bulary dirligini şu ortada halkyň öňünde ýakmaly. Şonu aýdyn dedim de. Ýakmaly bulary dirligini. Goldaýan ýanky teklipi. Sağ olun. Biz şu kanunun daşyda galma meselesini giňişräk tartışmaly boljak ýalymiz düşünüşüm boýunça. Sözü Anna kardeşimize berýän. Menem şunday manaýda sesim gelýärmi? Şu polis işgärler diýdi, hem işgärler ýani portollara satylýan işgärler 10-20 ýyl öň çağa wagty beýlekler ýa-ni adam ýa çağady. Ýöne şu işgär polis ýagdaýyna gelenne taýin spesialist ýani pul alýan spesialist diýeli şunu ermen. Şu ýagdaýa näet gelýär? Ýani bular aýallar däl, köpüsi erkek adamlar. Bularyň şeýle ýagdaýyna gelmeginiň sebäbi harby gulluk diýip düşünýän men. Harby gullukda köp ýani 5 manat berseň problema 5 manat bilen 1 manat bilen çözülýär. Şeýit öwredilýär ýani köp nemelerden soraýarlar harby gullukda. Yani o gulluk näme diýip soraýarlar da ýaş nemelerden, ýani olar düşünşi boýunça 2 ýyl gul bolup bermek diýip jogap berýärler. Şol harby gullukda köp nemeler daşowly asserler, ýeneler ýani şol pul bermäni, pul almany öwretýän, bermesen giýenjip ýani şol düzgüni giyirdiyen nemeler, daşowlular, ýeneler köpde. Şol ýaş oglanlar, harby gullugy geçen oglanlar şo problemany pul bilen çözmäni jemgyýetde öwrenýärler. Şo nirede bolsun polis organ işgärler bolsun, ýene bolsun şol gelýän ýeri harby gullukdan diýip düşünýän, harby gullugy esasy şol düzgünü girdiyen adamlar uly günäkarlyň dermi diýen şol 6-njy diýenini men düşünmedim. Şolar harby gullukda şolar ýa düzgünü girdip biler. Häzirlikçe şular aýtsak dadym. Sağ olun. Wakaty neme? Dogry bir mesele. Şu işi edýänleriň köpüsiniň erkek adamlarda bu bir hakykat.
Soňra şolary ine 2 ýylda taýarlanylýan bolmaly. Olam gat hakykata ýakyn gelýär. Yani türgenleşik häzirki korrumpirilenen bir sistema 18 ýaşyna ýeten erkek olanlary türgenleştirip şondan şo taýda daşyna çykarýarlar. Yani soň meheme bolýar, polis bolýar, ýene bir zat bolýar. Biraz nemede, ne tanış bir ýagdaý däl-de. Ýa-ni gullukda türgenleşen hemme ýerde de gawat gelýär diýmek. Dünýä şunuň ýaly işleýär. Diýilen düşünjäni döredip bilýändir gaty möhüm bir mesele. O Muhammed kardeşimize söz vereyim. Sağ olun Merdan. Benim şutada yenememi paylaşakda ýatlamamy şu 2016-njy ýyllarda bir gurum berdi şo gen menim şo ýene bir gen alan ýagdaýym şol bir işgäri şu nahallandyrışdy ýa-da ýaş neme ýanky nahal edarasy bar eden şu Türkmenistan onuň ken bilemok şo taýy işe birine maslahat berýär. Maňa diýär şo taýy geçdi maslahat berdi diýär. Şo taýy geçden diýär men şo taýda 1 ýylda belor wagtyň dowamında ýanky 3 milyon dolar kazandım diýip şoňa maslahat berýär diýär da onuň ýokurýum diýär. Menin de has bir kazançly wezipe geçecek şoň üçin şo taýda maslahat berýän diýip aýtdym diýär. Bärdäki gen görüljek ýagdaý şol belli bir gatlak bar, esasy ýokurda şu hemme ýagdaýy kontrol edip oturan bir gatlak bar, halkyň jahillaşmasy ýa-da gorkak bolup şu diňe gününi, aylyk günlüğünü, şol gündelik ýeşeýini gazanyp biljek, diňe şoň aladatyny edip biljek derejede gezip duran bir gatlak bar, birak oňa aşagynda da şol nirde aýsy edarada işlesen şo taýda gowy gazanç bar. Şoň aladatyny edip duran gatlak bar da esasy şu näme ziýan berýärler, nähil ziýan berýärler, şoň pikir nemeden ok şo gatlak. Şo gatlagy esasy ulanýarlar da bir erwetleri. Şo ýatlamam paýlaşaýyn diýdim. Sağ olun. Nawa bulam bilen gaty möhüm bir. Yani kemine benim bir küsödlem aýdaýyn, bu da möhüm bolmagy mümkin. Ine vatandaş, bitlendik vatandaş hukuky bozulany o kime ýutmaly? Bilýär şeýlem, hukuk organı tüýde. Olaram näşeler ýalak bolsa, halkyň ardy edip biljek ýeri ýok da. O seni näme denlerine, sen bir köçede doğrulandı da şikayet edip biljek ýerim ýok. O başka da dedenlerde. O jaýyňy elinden alanda da, o işten kowurna da, bir köçede durup ýa-ni sen toýanyna da sen baryp ardy edip biljek ýerim ýok. Ondan 30 ýyl şolar ýalak ýagdaýyň içinde ýaşap görüň. Şikayetki yetirjek ýerim ýok. Hüýdem şonalak, o milisiýem şonalak, o prokurorum şeýle. Ödem hemmesem hukukyň ardydan. Ödem ýöne ýere däldir, ýa-ni juridik fakultet universitetiň iň gymmat fakulteti 100 000 öýretýär bir ýyllyk neme, giriş nemesi. 100 000 dolar. Onuň garip alyp nämet ýurty terk etmeli bolýar. Sen iş edip bilmesen, iş edýän, işini bayağı kaldıryan, o çıktıcı diyen, yatırımı yapyan, görgüsünü görüyen, işlep başlayan olur geliyor diye üstüne. Çok gelir diye. Ya berersin diye. Ya da akıl maskalasını yığınayan. Doğun arnaşların demelerini bir yere getiriyorlar. Vermesen de şulan hem becesi şeyle oluyor. Gözün önünde ayağında oğlanlarım var. Ya ber diye ya da ayağın şey diye. Ya kıydın şey diye. Onun
işini berýän. Cemiyetde yaşap bol. Gözüňi tut, nemedik görüň, taşaýurtda yaşap bersiňiz da. Arkayın. No, sağ olun. Sözü Oğulnur Çağrı'ya berýän. Salam kardeşler. Yani kısa para diyenler üstüne yetiresim geliyor. Nem için baran yerinde sözüm yören ok, nem için dinleyen oklar diyeceğiz. Ne şuna men cevap vereyim. Ne İslamlık organ işgärlerine işe organ hukuk koruyucu edarelerine işe girende hükman ridawoy bolup girende de sen pul verip girmeli. O pul verme üçin bir tanışın olmalı. O tanışın mesela prokuraturada oturuyor ya sudda oturuyor. Ya bir yerde advokat ya bir yerde начальник полиции bolup işleýär. Paýdan bolsa bir welaýetde ya oblast начальник bolup işleýär. Şolar ýaly tanış görmeli. Şu tanışda pul verip şey dip işe girmeli. Ridawoy bolmak üçin. Ondan soň ýanky oturan ýanky bu tanışı var ýokurda oturan aýdaly начальник bir polisiýa departamentinin polisiýa nimesi начальник diýeli. Onun ýokursyna da bir adam var. Şo bir işe daýanydy, onu gorajak adam var ýokurlardy. Mesela Aşgabatda bir kembede otur biri, komitet, Muhammed'e. Ol onu gorap bilýär. Indi şu bir zat ol ziýatky bile tutulaýan ýagdaýynda şu ýokurky möhüm işgär bunu alyp çykmaly. Näme üçin? Diýip ol onu pul berdi şu işe girmek üçin. Şol görüp berdi, şol alyp berdi işe. Diýmek şol işlende urunny bunu aýdýar. Men işlende urumda 5 ýyl oturjak, 10 ýyl oturjak, şol aralykda näme bolsa men jogap berýän diýär. Eline de berýär bir $50,000 mesela aýdýan, mysal üçin. $50,000 berýär, начальник polisiýa bolup geçýär. Ana şonu goraýar. Indi şoň üçin men ýalyk, siz ýalyk garyp gasarly bir iş bolup, bir iş düşüp baranda ardaýar diýär. Mesni polisiýa dinlenmeýär, görülmeýär, indelmeýär. Näme üçin? Täze şol iş alyp barjak adamyň arkasynda ýokurda oturan adam bar. Arzan kime getirsen getir diýär. Ana şoňlar iş çözüp bilen oklar. Çözmek isleýän oklar. Üstüne açılmak üçin, çözmek üçin çödäýänlerine de şol üstü açylýar, o kimdigi bilýär. Ýokurda oturan ýerden bir zatlar tanışlary bilişler bolup çykýar. Ya Gurban ulyň daşda bolan näkler bolup çykýar. Onuň bu işi ýapýarlar. Başga ardyň getirere diýer ýok. Şolaryň hemmesi edil düşdüşün kerep ýaly bir-birine çoloşup giden. Hiç ýygyny tapyp bolanok. Bular bir-birlerine baglanşykly. Bir-birine pul berip işe girýärler, bir-biriniň arkasyny tutýarlar. Ertek gün türmäge basylmaz ýaly. Eger men basylan günüm diýe sen öz günüňi özüň gör diýär. Ýokurda gaýdy aşakdakylary. Ene şolar ýaly iň berkisi ýoly polisiýa bolup işe girmek üçin adından bir $3,000-5,000 bermeliler. Öňkü döwürde aýdýan, men bundan bir 10 ýyl meşilen şolar ýaly pul bermeli. $3,000-5,000 berip ýoly polisiýa bolmak üçin. Gaýyp bolmak üçin. Onam şoňlar ýokurdan adam görüp adam tapyp çeýdip berip ondan girmeli işe. Sen bize atkı böyle bir üstüne arda dayanıdı yankıyalı üstümde sen bu adam var, goracak adam var. Ulup gitmesin sözüm şutaydı böyle değil, yine yankısa parağın aydan rastlarına cevap şeyler. Sağ olun. Yani Türkmenistan'da kemine benim bir yere bir söylem aydayın Türkmenistan'da öğrenimçiliğin yokluğunun büyük sebebi şu. Başka işler. Halk tamtığım değil, yalta da değil, etçek işinin bilye. Yönü şular yani ösüşün öğünü taklayan yeme şu milite, polisiye yine de şu ben hukuk koruyucu diyen demeler. Tabiat doğrunu bulur, o burtni pagonok diyediler de. O da bolyadı, teyrem olsa kan olyadı. Ve hukuk koruyan adamlar, yani hukuk karşıtına ediyen rahatları katı kirli bolyandır. Bunu hiç kanun başlayanlardır. Şoň üçin bu demesi cezada katı ağır olmalıdır. Bollum kemine. O sözü Muhammed kardeşimize berýän. Ýa, sağ olun Merdan. En şu soňky aýdylan zatlara goşmaşy menem aýdatym gelýär. Ana şu hukuk goraýjy edara diýilýär boli, ýa-da asudalyk goraýjy diýilýär. Ýani bulan hukuk goraýanam
yok, ahudulu gorayanam yok. Bular esasy ýokarky esas terör topara hyzmat edýärler. Ýöne bir geňalynýan tarapy bar, şol hyzmat edýänini bilen ok bular. Esas pikir edýärler şol şu wagtky alyp barylýan ýol düzgün bir ýol, hakyky ýol diýip pikir edýärler. Ýöne asliyetinde diňe şol bir giren gapysy bar da, bir giren gapysy bar, şo gapysynyň bir gapyny bilýärler, giren gapysyny. Ondan aňyrsyndaky ýagdaýy hiç şeýle habarlary ýok. Onuň üçin ol halk köpçüligi muny bir kanun tarapyndan edilýär, şuňa bolmalydyr diýen düşünjäni kellerinden aýyrmaly mı diýip pikir edýär. Düşünje ol bolanok, hiç şeýle bular diňe terörist topary bolýarlar. Onuň bilmän bolýarlar men pikirimçe. Şonu aýtjakdym, sag ol. Yo, sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı? Hava eğer yok olsa yuvaş cemle veririz. Hava Serdar kardeşimize veriyen. Yurttaşlarına istada iki misal getirmekçi bolýanda. Indi birinji misal ikram türme bilen baglanyşykly. Birinji misal 87-nji ýyllar, 88-nji ýyllaryň bolan wakada köçeden ýöleten çaganda köçeden ýörep barýanlar her kim işi güýji derdi bilen bir san zenan maskara alyp çykýar köçe ýerinden ýoldaş boljagy kowlap urjak bolýarmysyňmy, urjak bolýarmysyňmy. Indi bir köpçüligiň içinde bir ýaş oglanyň çykýar da zenan maskalany goramakçy ýoldaş bilen küdüňe girýär. Bäsdir üstün geçýär bolyn, ýani kowlany suwda çagyrýarlar. Aýraýal saňa arz etdiler seň üstüne. Näme üçin meni goradym ha? Ýok, ýani kyzynan maskala ýüzüne gelip durdy ýa-da sen men ýoldaşym bilen urdum, uçdum, sen günäkär diýip. Indi ben şo wagtlar eşten günlerim şuna jogap tapyp bilenmokdum. Näme üçin böyle boldy be? Görüp otursak be halkyň bir-biriniň içine ýani azalarlygy, jewisligi bozmak üçin edilen taktikalary bir pikir edýärler. Indi ikinji neme? Ýani tanışlamam biri geldi, türmeden geldi, zornadan diýilärmi? Ukol urmany öğrendim, masaj etmeni öğrendim, bıçak yasamany öğrendim. Benim buna hayran galýar nädim? O türme diýilýän ýere bir kanun, hukuky bozan adamlar gitmeler o taýda. Ýok diýär, sen bileňok o taýda nähil professorlar otdy, nähil alymlar otdy onuň içinde. Benim maýdan professor alym näme üçin oturmaly onuň içinde diýip, hiç şo soraga jogap tap bilemzokdyk şo günler. Yani indi gözüňde getirip bilýärse näme üçin? Ýanky güýjülenýärlerin kömegi daşy öz halkyna. Halkym köpçüligim bir aýdyňlaryň içinden çöpläp alsam bir sürä öwürler ekeni. Ne jany wa, ne beýleksi wa, ne ahlagy wa. Bozuldyça bozulyp gidip oturan, bozuldyça bozuldyp oturan. Indi ýani sapara aýdyp geçde puldanam kän nähil ziýanlar berdi. Bular halkyň beýnisini ütgetdiler. Bu ýaşaýyş olar üçin bir normal bolupdy. Köpçülik öz borcuny ýerine ýetiren okşuwatdy. Ýurdunyň öňündäki borcuny ýerine ýetiren. Şonuň ýaly bir sowuk bir mankur adamlar ýetişdirdiler da ýani şol ýani güýjülenýärlerin ýani öz ýurdunyň haýynlary, dönükleri diýjekmi şolaryň ýeden peýdasy zaýnamışlar. Ýurdunyň içine de näme giripdiler? Onuň içindäki adam ýaşap bilen halky, möjegi, howasy, baýlygy, yerüstü hemme zady değişip bolýar şu ýurt dilinde. Sağ olun. Ýeme kemine indi men öz maskalamyň başyndan geçen käbir zatlaryň hemmetinde bir käbir bölüjüklerini aýdyp bereýinler, şolaryň edýän nemelerini. Biz bir ul başkala 4-5 dönem geçýärde bu ýani
daýysyny, ýegenini, gudosyny, gaýnyny, nemesini sanasaň ondanam kän ýöne bu bir sterjini var da. O ne başaga. Şoň ýetişdiren çağalary ýetgeşik o beýlekleriniň içinden gudo tarapyny bilemiz ok. Ýani paragat döwürde gowup bilýärler. O agyr döwürde o öýlerini ýetgeşik alyp barýarlar. Daýlar, ýegenler hem şonalak mutlaryna şeýlek da bolur şeýlere. Ondan ne şulun beden nemeleri şoň içinde gowşawrak dibin olary, gelinlerden, gudolardan, daýlardan ýa-da goloýrak nemelerinden gowşawrak dibin olary tapyp şolary ilkülek ýa familiýaňyzy ütgödük diýerler. Şu işlejek bolsaňyz, ýaşajak bolsaňyz adyňyzy familiýaňyzy adam der. Bundan agryk tide ýaşaýyş ýok diýlen nemäni köpüň onu soraýarlyk nemäni goýup durlar da. Ondan käbirine de taýy ütgödüp bilmeýän bolsaň, onu şu maskaladan geçtim diýip gazetde, jurnalda, telewizorda çykyş ediň diýip o 4 sanyny soraýarlyk neme etdiripdirler. Şo döwürde gazetlerde, jurnallarda okan adamlar bagyr indi o garnaşlamyzyň adyny demek durmaly bir ýöne basyç bilen edenem bolsalar şolaryň hemme jetine geçdik sebäbi her bir gorkularyny gorkup berjek bolsaň o sen onuň biziň ýakyn adam däl demetinden o biraz sevdirä bolmagy mümkin bolýar. Şolaryň gudodanam gelinnenem o doğonnunam daýdanam geçdik. Ine şolon köpüsi şol altynja delin işgärleri o köpüň hemmejetiň adyny bilýär, eden zatlaryň hemmeje kim näýilikde prosat baranyny çen bilýär. O altynja del o beýle hybaň nemelerim bar bolýar şular ýetaty nemeleri. Atlaryny çen bilýär. Şu ada çennem nemet göründir görýär. O ine kanun gorýarlar. O men terrorizmi ýa bular terrorizmi. Onu ödem şu mafiozi diýilen söz var da. Şo ödem ne şulardan şo gelinlere arda ýadyrýarlar da. Ýani boyun bolmayan inlen nemelen üstüne o ne bular mafiozi ýene de ýurda gelýärler. O gelir diýerler. O gelseler nähile gor dip ýa ýokoryk şolaryalak ardyýa diýerler, ardasyna şowun gelip barlýarlar diýdi. O mafioz sözü nirden çykýanyny indi bildiňizmi? Onu anyk edip aýtsaňyz sapara nereden çykdy? Ýa bir geç dakykal bir wadyr. Bu mafiozi näme dip görün. O ady näme şoň Allah Murat Rahim diýen jurnalist. Mafiozi sözü o pikiri nirden gelýäni şolaryň nemetinden şu ardalan baramyzda okak görür. Onu bir ýarymla okanlar var. Edip görün atlar şu. Ondan şu adam şuurlap görünler vardır. Köpüsüne ne bir bavad diýenlerim şular addelleri. O bular o narkotik bilen görüşýär diýen bahana bilen, terrora garşy görüşýär diýen bahanalar bilen. O öýlerini müşteri edinýärler. Gorkup, ürküdüp. O biziňkilerin içinde de şoňa müşteri bolup göründir bar. O gelinlerden, nemelerden biziň. Onun ähli maskalan sırrını şolardan içkeçine çendi deme diýerler de. Onun bir hereket etjegim bolup üstüne çök gelýär. O biziň çağalamyzy mektebe dalany oken atlaryny ütgetmeseňiz. On ben huzuzy nemem üstüne soň barlanda görülür.
Yani bu Braddel'in adını ayttık da biz bulun hemmecinin adını aytmalıdır. Şu taýdaky işleyen adamlaryň hemmecinin adını, familiýasyny halk tanamalydyr, bilmelidir. Ýöňki işläp gidenem şu wagt işläp örenlerim, indi geljeklerim. Şolary biz kanunyň daşyna çykarmalydyr. O kanunyň daşyna çykarylan soňondan näme etmeli orada edbermelidir. İçinde daşyny tapaw ýokdur. Bulun ýanky işlerini taşlap daşary ýurtda Türkiýede zatda ýaşap örenlerim ken. Olaryň köpsün bilýär. O özlerim iň baý adamlar. O pully. O sen milisiýan döwletiň berýän aýlygy bilen günüňi ölüp bilýän. Kuşugam tarşyp bilen o. Şonu aýdan diýdim. Başlan. Yo kardeşler, bugünlükçe şu taýda jemläli ýakyndan syn diýip şu neme oýunça dowam ederiz ýene de 6-njy addel näme bir soramal ýene täzeden sorarys bunu. Ondan soň kanunyň daşynda galmak ýa-da kanunyň daşynda diýilen temany gozlamakçy indiki ýonançyklarda kanunyň daşynda galynýam ýa-da kanun daşarda galýam diýilen bir sorak döredi mende şahsen gozlamaly kanýança kanunyň daşynda galmak diýmek eýem bir kanun bar. Şonuň daşynda bir hereket edýän paralel bir guruluş bar ýalyp gelýär ýa-da kanunmy dol daşynda galypdyr. Yani paralel guruluşam esas olupmy? Şo soragyň üstünde dowam ederiz kardeşler. Başka söz almak isleýän bar bolsa soňky bir söz berip bilerim jemleýijinemede. Ýok bolsa da jemleýäs. Sag bolun gatnaşanyňyz üçin, pikir aýdanyňyz üçin, goşulşanyňyz üçin.